Erkin. Erkin. Ýer bilen hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň halkara howa menziliniň dik uçurdy. Taragy Serhit birikmesiniň täze binalar toplamynyň açyş dawrasynyň geçirilýän ýerine geldi. Bu ýerde Döwlet Toplulyk Geňeşiniň sekretary, Goranlyk ministri Günnogduýew, Döwlet Serhit Gullugynyň Taragy Serhit birikmesiniň täze binalar toplamynyň açylmaga taýýardygy barada ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilin serkerde başlygyna hatabat berdi. Önerin. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly, Türkmenistanyň döwlet serkediniň Taragy Serhit birikmesiniň açylyş dawrasyna taýýar. Hatabat berýär Türkmenistanyň Döwlet Toplulyk Geňeşiniň sekretary, Türkmenistanyň Goranlyk ministri general leytenant Günnogduýew. Erkin. Erkin.